Daşary ýurtlarda ikinji ýokary okuw okuýan türkmenistanlara pul ýermek bilen bagly täze çäklendirme girdildi. Türkmenistanyň daşary ýurtlarda bilim alýan studentlere pul uratmak bilen bagly täze çäklendirme girdildi. Täze çäklendirme daşary ýurtda ikinji ýokary okuw dowam edýän raýatlara degişlidir. Bu barada Türkmenistanyň Kronikasy neşri 28 oktýabrda habar berdi. Türkmenistanyň Kronikasynyň habarçylarynyň habar bermegine görä oktýabrdan bäri Visa bank kartlary arkaly daşary ýurtlarda diňe birinji ýokary bilim derejesini alýan studentlere pul geçirimlerini amala aşyryp bolýar. Birinji ýokary okuwyny tamamlap, ikinji ýokary okuwyny dowam edýänlere pul goýbermek gadagan edildi. Soňky ýyllarda daşary ýurtlarda bilim alýan Türkmenistanyň studentleriň agramly bölegi okuw tamamlananlaryndan soň Türkmenistana dolanmalyk üçin daşary ýurtlarda galmagyň ýollaryny gözleýär. Munyň üçin kanuny mümkinçilikleriň biri okuwa dowam etmekdir. Bu sebäpden türkmen manadyny resmi kursdan abaşanyň dollaryny öwürmeli bolýan türkmen banklaryna agram düşýär. Dollaryň resmi bahasy gara bazaryň kursundan 5 esse pesdir. 19 oktýabrda Azatlyk radiosy bilen Türkiýeden habarlaşan Türkmenistanyň bir student atlandyrylmalyk şertine beren maglumatyny pul geçirimleri bilen bagly Türkmenistanyň dowamly girizilýän çäklendirmeleriň daşary ýurtlarda bilim alýan studentleri köseýänligini aýtdy. Bu çäklendirmeler studentleri gysýar, studentler öz öýlerine wagtyna dolanyp barmak üçin daşary döwletlerde enatalarynyň maddi goldawy bilen okap okuw gutarandan soň öz ata watanyna dolanyp barýarlar diýip Türkiýedäki Türkmenistanyň student aýtdy. Onuň gurrun bermegine görä pul geçirimleri bilen bagly täze çäklendirmeler Türkmenistanyň studentleriň ençemesini okuwdan daşgary işlemäge mejbur edýär. Bu çäklendirmeler köp sanly studentin wagtyny okuwyny okap gutarmalygyny, okuwyny taşlap işlemegine we käbirlerini hem okap hem işlemäge mejbur edýär diýip student aýtdy. 29 oktýabrda Azatlyk radiosynyň täze çäklendirmeleriň töweregine soraglar boýunça Türkmenistanyň banklarynyň telefon arkaly kommentariýa almak synaşygy netije bermedi. Mary welaýetinde polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işärleri könüleşen awtologlar saklap, ulaglaryň tehnik taýdan gurutluk derejesi baradaky resmi namalary barlamak çärelerini güýçlendirdiler. Marynyň ýol gözegçiligi gullugynyň polisiýa işärleri köne ulaglar saklaýarlar. Ulagyň gurutluk haty bolmasa ýa-da onuň möhleti geçen bolsa, ila tarasynda aýdylşýaly dastavka edýärler. Sürjülere bolsa jerime ýazýarlar we onuň sürjülük şahadatnamasyny we möhleti geçen gurutluk hatyny alyp, onuň deregine wagtly resmi nama berýärler diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş olan habarçy 28 oktýabrda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä sürjüler 100 manat möçöründäki jerimeni töländen soňra ulagy gurutluk barlygyndan geçirmek üçin alyp gidip bilýärler. Şonda polisiýa işärleri sürüje bir günlük resmi nama berýärler. Sürüji ulagyň gurutluk derejesini barlatmak üçin Aşgabat Mary ýolunyň urunda yerleşen polisiýa departamentine alyp barýar. Bu ýerde her bir sürüji ortaça 400 manat çykda jetmeli bolýar. Vilayet gaýda gurutluk barlygyndan geçeninden soň şol dastavka edilen ýerine baryp ýene 100 manat jerime töläp sürjülük şahadatnamaňy ýzyna almaly. Soňra 30 manat töläp hakykatdan hem gurutluk barlygyndan geçendigiň baradaky kepilnamany tapşyrmaly we awtologyň möhleti geçen gurutluk hatyny almaly diýip habarçy gurrun berdi. Habarçynyň sözlerine görä sürjüleriň ençemesiniň öz ulagynyň tehnik taýdan gurutlugyny barlatmaga maddi mümkinçiligi bolman soň olar muny soňa goýýarlar. Käbir sürjüler bolsa resmiýetiň dürli bahanalary tapýandygyny we 100 manat para bermesen ulagyň tehnik taýdan gurutluk derejesi baradaky resmi nama gol çekmeýändiklerini aýdýarlar. Mary welaýetinde könüleşen awtologlara garşy gözegçilikleriň güýçlenmegi barada türkmen häkimetleri ýa media serişdeleri tarapyndan köpçülige düşündürüş ýa-da maglumat berilmeýär. Soňky 9 aýyň dowamyny 39 000 olaý türkmenistanly Azerbaýjana sapar etdi. Şu ýylyň ýanwar-sentýabr aýlary aralygyny Türkmenistanyň 38 700 töwereg raýaty Azerbaýjana sapar etdi. Bu barada Türkmen Nokot News neşri Azerbaýjanyň döwlet gümrük gullugynyň sanyndan salgylanyp habar berýär. Maglumata görä Azerbaýjana gidýän türkmenistanlaryň sany 96% artdy. Türkmenler Azerbaýjana iş gözlegini dokma önümlerini we şaý sepleri satmagy hemde bankomatlardan pul nagdlaşdyrmak üçin gidýär diýip neşir ýazýar.
Geçen ýyl aýynda Türkmen Nokot News neşri Türkmenmaşydan Bakuwa deňiz ýollary arkaly syýahat etmäge istek bildirýän müňlerce türkmenistanyly barada habar beripdi. Neşriň çeşmeleriniň aýtmagyna görä häzirki wagtda Türkmenmaşydan Bakuwa gämi bilen syýahat etmäge istek bildirýän türkmenistanlaryň sany öňküsinden görnetýän azaldy. Munyň sebäbi parom biletleriniň manatda satylmagynyň ýatyrylmagy bilen düşündirilýär. Ozal Türkmenmaşy Baku aralygyna gatnaýan türkmen paromlarynyň gidiş geliş biletleri manatda satylýardy. Häzirki wagtda neşriň habar bermegine görä parom biletleriniň төлegi dollarda amala aşyrylýar. Soňky ýyllarda köpçüliklerin habar beriş serişdelerini Azerbaýjanyna ol ýa-da beýleki kanun bozmalaryň esasyna tutsak edilýän Türkmenistanyň raýatlary barada habarlar berilýär. Käbir türkmen raýatlary Azerbaýjany Edil Gruziýany ulanuşlary ýaly Türkiýedäki ýaşaýyş ruhsatlaryny kanuny esasda uzatmak üçin geçelgi hökmüne ulanýar. Türkiýedäki ýaşaýyş ruhsatlarynyň möhleti dolan türkmenistanlar Türkiýeden Gruziýa, Azerbaýjan ýaly ýurtlara gysga möhletli girip çykmak arkaly Türkiýedäki ýaşaýyş ruhsatlaryny kanuny esasda uzatýarlar. Türkmen Nokot News neşriniň ýazmagyna görä 2019-njy ýylyň ýanwar-sentýabr aýlary aralygynda Türkmenistanyň 10 000 goloý raýaty Gruziýa syýahat etdi. Bu görkezüji geçen ýylyň değişi döwrü bilen deňeşdirenine tas 30% töweregi artdy. Maglumata görä 2018-nji ýylyň ýanwar-sentýabr aýlary aralygynda 7341 Türkmenistany Gruziýa syýahat etdi. Türkmenistanyň soňky 3 ýyly goloý wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonuna gazanç gözlegine daşary ýurtlara gidýän raýatlaryň sany, yerli habarçylaryň we çeşmeleriň hemde daşary ýurtlaryň döwlet edaralarynyň statistika sanlarynyň maglumatlaryna görä görnetýän artdy.